Sen akmak. Akmak sen. Näme diýdiň? Sen akmak. Hol şu sözüňi ýene bir gezek gaýtala hany. Gaýtala. Gaýtalamanmy? Gaýtala. Gaty gaýtalaryn. Beri bakaly. Gaty gaýtalaryn. Sen akmak. Akmak sen. Görýäňmi, gaýtala diýseň gaýtalar otyr. Ýene gaýtalatdyraýynmy? Meni bütin masgara edýäň-how köpçüligiň içinde. Beýtme ahyry. Öňem şu saňa duşalym bäri meň saçym düşüp ugrady. Çykan ýerine namys edýändir. Hawa, hä? Diliň duzly bolupdyr-aý, bil. Ana, illere seret. Olaň howlusyna seret. Jaýlarynyň içine bir girip gör, gül pürkülen ýaly. Jaýlarynyň içinde üçden, dörtden impyrtny garniturlary bar. Howlusyna bir seret. Ol gapylarynyň agzyndakyny görýäňmi, Wolgalaryny. Ak Wolga sygyryp çyk dur şo taýda. Hojalyk aga, hojalyk aga. Iýgäň, iýgäň ýokmy? Bar. Hany? Ynha, çaý içip otyr. Iýgi edinseňem bor, törpi edinseňem bor. Şu ikisine-de ýarar. Aý ýok, özüňe nesip etsin, oň ýaly törpi bizde-de bar.